Hiç Yaşar Abdurrahman. Esenlikler. Oğuz ile hiç yaşlı yurttaşlar. Esenlikler Merdan Bey, hoş geldiniz. Evet, sağ ol. Hawa, Gördük. Mehmet Erma. tema indi bugünlere bol geçen zatlar gaty köp. Hemmesinden bir jemläp bir ýerde aýtsak yerlikli bolurmka diýende. Ha, Temalardan saýlan temamız ýere ýeçiligi barada dowam etsek. Soň häzirki ýagdaýdaky nemeleri, soňky ortağa çykan habarlar bilen bunu dowam edeli diýdim. Olar näme? bağlar. Valuta rezervi. Yer eýçiliginiň valuta rezerwi bilen ara baglanşygyny azarak bugün gürleşeli. Valuta rezerwiniň ortağa çykmasyny ilk bilene nemedeli. Oňa o tema geçmezden ozal soňky çykan habarlara seredeli. 10 gün mundan özal bolup geçen wakalara. Ondan soň dowam ederiz. Bağlar. Görkay. Ha, böyle. Hava yurttaşlar şeýle ýagdaý bolup geçdi da. Türkiýe Cumhuriyetinde. Ine üniversitetleriň ýerinde o 18-nji Şylaýyň 18-nde bolup geçen wakalaryň biri Altınbaş Üniversitetinde bizim Türkmenistanda yurttaşlarymyzyň, taliplerimyzyň bir nemesi bolup geçdi da bir kynçylyklarynyň ýüze çykanyny görkezýän bir neme boldy, waka boldy da. Şonuň içinde ýurt bilen baglanşykly, ýani Türkmenistandaky rejim bilen baglanşykly bir nemesi bar. Bagy bar. Taliplerimyzyň okuw töleglerini öňüne nemäni geçen wagtlar wagtynda bermän, her aýlyk $250 limit berilen da taliplere. Hmm. Şol wagtynda geçiren wagtlar. Bular mende üstesine boldy. Okuw töleglerini wagtynda geçirmän. Her türlü bahanalar bar. Ýurdun içine hem habar alyp dursa. Indi bu Altınbaş Üniversiteti bir hili başlanda näme bilen başlady? Soňra ortağa çykan habarlar nähili boldy? Nemen eşitişim boýunça şu zatlaryň arasynda videolary ýeke-ýeke görýärdim da. Ay o taýdakylar näme diýeti? Aradaky araçylar kän bir neme dilenmiş. Bularyň özüniň okadyp bilmejek derejede köp adam alanlygyny aýtdylar. Üniversitetiň açgözlük edip okuwçy alanmış. Ondan soňam şuny yerleşdirip bilmän soň indi çykarjakmyş diýilenmişler bilen başlady. Bu nemeler, ayağa galmalar, ýeni nämeler. Ondan soň ýuwaş-ýuwaşdan zatlar ara girip başlady. Bu taýda okuwçy yerleştirýän agentlikler, ýeni nämeler. Ha. Olar ara girip başlady. Olar soň näme etdi? Yönetim bilen, üniversitetiň dolandyryş bölüm bilen gürleşip başladylar. Näme boldy, näme etdi? Ýöne ilki çykan mışlar asylsyz bolup çykdy. Oňa zat ýok. Näme mesele bar bu taýda? Kaýyt, ýani registrasiýanyň tamamlanmasy üçin pul geçirilen ýok. Ýok. Ýöne Türkmenistan okuwçylar aýtdy ýa, ine men şu plany bank üstünden geçirdim diye. O tapawdy ýok. Haýsy bank, haýsy welaýetden geçiripdir, haýsy bank üstünden geçiripdir. Tapawdy ýok. Dekonduny getirip görkezipdir da. Şu bank üstünden men şunça işi amala neme pulu geçirip şu işi amala aşırdım diýilen bir kaýyzy getirip görkezýärler. Soň üniversitede maýdy bolýa, sen kagyzyň bar ýöne bize pul gelen ýok diye. Soň o näme diýe, bu näme diýe ortada bir orta ýol tapan bolmalylar da. hava indi şöyle diýerler lewapdan geçirdiňmi, ahaldan geçirdiňmi, o zatlar gyzyklandyrmaýar da seni döwletde bir merkez bankyň bar bolsa, bank sistemaň bar bolsa, ýani işläp dolýa düzgünde işläp duran bolsa,
niden geçireňdir näme? Öz öýüňden geçirsen telefondan puluny, ýöne bir galawna kompýuter diýär, şonuň üstünden geçip pul jogaşyň gelmeli bäri. Belli bir munduň içinde gelmeli aslında. Ölen Hmm. kompýuteriň teknologiýasy bilen indi dijital bolup duran soň. Ýöne näme üçin pul geçenok? Näme üçin şu talipler ya Türkmenistanyň gelejegi bolan olanlar gyzlar näme üçin kösenýärler? Okuw diýip, hüner diýip neme diýerler? Açyk gaýtýarlar ýöne bäri badak bolupdy da aýaklar. Pul geçenok. O da menden getir peça diýip, ene bu original däl peça. Awa, awa. Agentlikden no, ol istediň özünden getir, wa tutup Awa düýünde bir zat bar ýa-Allah. ne şu nemetdim menem hayran kaldım da şu taliplerin özlerinin aýdýan nemeleri boýunça beýanlar boýunça öýündäkiler bilen gürleşýärler. Öýündäkilerde de edilseň aýdyşyň ýaly bir bahanalar bar. Ay munyň original däl, munyň peçadyň dogry däl, egri basypsyň. Sen o taýda haýsy neme bilen o taýda zat edip bilýäň-de, karar berip bilýäň. Ay munda kimlik nomeri ýok eken diýe. Şu kimlik nomerini alıp bilmek üçin sen o taýdan kaydyny, registrasiýaňy tamamlanandan soň eýem zada bu taýdaky näme diýe? Altınbaş Üniversiteti sana zada propiska almagy kömek et başlaýar. Ondan soň sana kimlik nomeri berilýär. Ýöne bu zada ters gelýän näme bilenim? Ay şu taýda kimlik nomeri ýok eken ýene nämeden diýip bir giden bahana tapýar. Türkmenistan tarapy. Arada näme üçin muňa ýaly bahana tapýar? Muny soňky günlerde belli boldy eýem. 3 günniň içinde şoň ýaly ullakan nemeler bilen adamlara aldak gezdiler. Ine araçylar günäkär, universitet günäkär, kim bolsa da bolsun ýöne şu Türkmen tarapyndan hiç kili bir problema tapylan ýokdy. Ýöne soň eýem okuwçylaryň özleriniň beýanlary boýunça düşünýäs, o taýda hiç kili neme ýok. Universitetiň hiç kili bir zady ýok. Ters eden zady ýok. Sebäbi akademiski ýyl başlanýar, dogrymy? Özüniň tarihlary belli. Şu tariha çenli pulny geçirip ýetişseň, registrasiýaň tamamlanýar. Şu tariha çenli geçirmeseň, registrasiýaň onda zat edilýär, bes edilýär. Şoňa görä-de indi Türkmen tarapy ara giripdir. Men düşünşüm boýunça. Türkmen tarapy ara girenden soň eýem bu taýda akademiski ýylyň tarihlaryna bir goşmaça tarih eklenýär. Türkiýedäki men häzir ýalňyş bolmasyn diýip şonu tapaýyn men. Türkiýe tarapyndan eýem wagt kazanýarlar. Şul aýyň soňuna çenli diýip bir wagt kazanýarlar. Häzir ýalňyş bolmasyn diýip men original dosiýasyny tapaýyn. Täze kararar çykartýarlar da karar. Hawa. Bulam ýöne ýerden ortağa çykan ýok. Yani ýöne ýerden zatlary, kararlary durduk yere kabul eden ýoklar. Hemme zat güläle güldük bolan ýerde eýem bu zatlara gerek ýok da. Ýöne ortada bir zat bar diýmek ki şunýaly täzelikler bolup geçýär. Bulam kim? Yüksek Öğretim Kurulu Başkanlığı. Yani Türkiye Cumhuriyeti şunýaly bir karar aldy. Şu kararının netijesinde de 30-12-2025 tarihine kadar kayıtların yapılabilecek olmasına karar veriliyor. Yani kayıtlar, registrasiyalar şul ayın 30'una çenli uzatılmalı deyilip kabul edilýär karar. Bunam kim näme üçin edýär? Türkmen tarapynyň koşulmagy bilen edilýär. Ýöne wagt kazandylar. Ýöne näme üçin bu wagt gerek boldy bulara? Sebäbi Türkmenistan tarapy pul geçirip ýetişen ýok. Şu gazanılan wagtyň çäginde de resurs tapjak bolýarlar. Döwiz resursyny tapjak bolýarlar. Şu taýda çykaraýyn. Görünmeýän olsa azrak ulaldywan bilerin. Yüksek Öğretim Kurulu Başkanlığı, Uluslararası İlişkiler Daire Başkanlığı. Yani halkara
okuwçular bilen ilgilenýän zatlara. Evet, 18'ine neme boldy ha? Studentler, talipler ayaklandy. 19'unda da eýen bunu çıkardylar. Acele diýibem ýerdi. Aha, aha. Gyzyl bilen ýazylan. Yani Ýa, gysagly dağıtılmaly. Näme üçin? Şu taýda studentler öz hakyny talap edenligi üçin. Öz ýa. sesini ýetirip bilenlikleri üçin. Şuňaly tizden tiz şuňaly zat tapmaga, çözüm ýoluna gitmäge mejbur kaldylar. Ine bu gezegem studentler özüniň sesini ýetirmege başardylar. Bu taýdan gutlaýan studentlere gaty gowy iş başardylar. Ine görüp durşuňyz ýaly neme de bar da. Bir giden videolar bar. Hiç ize gaýtmadylar. Soňuna çenli durdular. Maladies diýämi? Ýaşlaryň arasynda. Şoňaly mert durdular. Berekella. Öz sesini ýetirip bildiler. Şoňaly karara da baryp bildiler. Özüniň okuwuna dowam ettirip bilmek üçin. Hani Türkmenistan tarapynyň çıkaran päsgelçiligine garamazdan özüniň okuwuna dowam etip bilýärler. Näme üçin Türkmenistan tarapynyň çıkarýan päsgelçiligi diýen sebebi o ýazyňyzda bolsa zat bardy. Täze talaplar gerizilip başlandy diýilipdi. Hani aýlyk okuwçulara uğradylýan pula goşmaça talaplar gerizildi diýip şoňaly habar çıkardylar. Ýöne aslında şol wagtam eýem görünüp durdy. Ekonomik taýdan çökdi. Dolu çöktü bu rejim. Elinde hiç hile valuta rezervi kalmadı. Häzir emine okuwçularyň ýagdaýyny görüp dururuz. Olaryň puluny dessine uğratmak yerine ýene de Türk tarapyndan bir çözüm üretildi da, çözgüt tapdyryldy. Eger elde valuta rezervi bolan bolsa şo rejimiň onu dessine zat etipler bu habar ulalmasyn diýip. Ýöne indi şu taýda öňden hem şo aýlyk pullaryny geçirip bilen ýokdular. Indi okuw pulunam geçirip bilen ýoklar. Diýmek bu taýda dolar rezervi dolu eredi. Bu sistema çökdi. Häzir diňe bir gorku bilen dur. Başga zat bilen duran ýok. Ne finans sistemasy bar, ne başga sistema bar. Hemme zat dolu çökdi. Ýöne bir kynanýan ýerim bar. Şu Minsk tatyma bir okuwçular bize ýüzlenipdi. Şonda öz sesini ýetirip bilmediler. Belarusdaky zatlar, okuwçular. Şolarda da edil şuna meňzeş ýagdaý bolup durdy. Okuwup tölenmeýänligi üçin şo taýdakylar şonça okan ýylnam köýdirdiler. Ýöne bu taýdaky Altınbaş Üniversitetindaky öwrenjiler, okuwçular özleriniň sesini ýetirip bildiler. Türkmen tarapam hökman bir çäre tapmaly boldy. Çäreni hem Türk tarap tap berdi onda da. Şul aýyň soňuna çenli registrasiýaňyzy tamamlamaly. Ýöne inde getirilen bu nemeden çözgütten diňe bir Altınbaş Üniversiteti kazanmady. Üniversitetindaky türkmenler kazanmady. Bütün Türkiýede häzirki görkezen kararym bütün Türkiýe çäklerinde geçerli. 30'una çenli registrasiýa edip bilýärler. Agentstwalaryň, ajentleriň aýtmagyna görä de okuw pulunyň aýyň 10'una çenli geçirip ýetişseňiz, şoňa çenli wagt berýärler. Hemmekim bu taýda okuwçularyň okuwuna dowam etmegini isleýär. Ýöne bu taýda ýeketäk päsgel berip duran zat, faktor Türkmen tarapy. Türkmenistandaky rejim dolu hemme zada elinden kaçırdı. Finans sistemasy hem ýykyldy. Hawa şöyle bir ýagdaý bar da, bularyň gatyneme ýerler bar. Indi pulumuz ýok diýip bilen oklar, dogrymy? Finans döwüzimiz ýok diýip bilen oklar. Bäri esasy dolar gelýär bu tarafa. Dolarymyz ýok, girdejimiz ýok, ekonomikamiz çökdi, ykdysadymyz diýip bilmän. Näme üçin diýerler? Aýyň ahyrına çellä mümkinçilik berdik diýerler. Bankdaky adamlar näme diýer? Siz TikTok'a çykanyňyz üçin indi size näme töläp berjekler ýa-da aýyň soňuna çellä garaşyň indi 20 çella garaşyň, 30 çella garaşyň. Siz TikTok'a çykdyňyz üçin diýip bankyň işgäri. Sen hakykatan bankyň işgäri bolsaň, o zatlar bilen seň ne işiň bar?
pulum bolsa pulum bady, yok diýse yok geçirebilem zok. Dogry däm? Hı hı, Öz hı hı. işiňe sen näçin o taýda naziratyl bolýan? Ene Türkmenistan türmedäkiler ya sen joýdanyň üçin men seni karçyradyk diýip sen öýdüp bilmersiň ha. Sen o taýda konstitusiýany sizde bolan özlerinde bolan konstitusiýany bir bozup durlar, dogry dämi? Ozan sen şonu diýip bilýän bolsaň döwlet işgär bolup bankdaky adam öz hakyny ýetiren üçin, talap edeniň üçin men sana şeýt diýip bilýän bolsaň, diýmek sen döwletiň adyndan gepleýän, dogry dämi? Owa. Döwlet bol, döwletiň ýüzi bolup durma sen. Bankda işläsen, midinde işläsen, içeri işlerini sen geplediňmi? Diýmek sen döwletiň adyndan gepleýän. Diýmek döwletiň adyndan gepleýän bolsaň, o taýda näme edýär? Döwlet hem bir repressiv döwlet hökmünde görkezýär. Hı hı. Demokratik däl, hukuk işlemeýän döwlet hökmünde görkezýär. Asyl kökü bolsa pullary ýok, ýani türkmençe aýdanda döwüzleri ýok. Hı hı. Hı hı. Ne ykdysadyet çökdi Türkmenistan. Bunu geçen zaman neme geçipdi ha. Aýtyp bir neme gepleşik aýtdyk. Täze pullar çykardylar, ben neme etdiler 200 manat çykdy diýip. Owa, owa. O öň 200 mandyň 100 mandyň baý bolsa, işläp duran bolsa, üstesine sen şo nemesin nominalyny ulatýan bolsaň, sanyny ulatýan bolsaň diýmek sen ykdysadyýetiň çökdi diýdigidir. Ýani krizisde senin ykdysadyýetin. Hakyky, Bärde hakyky. beýnerlik zat ýok, taýda 200 manat çykdy. Näçe nemelere de taliplanmada da aýdyp bilen oklar dogrulanıp biziň ykdysadyýetimiz çökdi. Siziň nemäňiz geçirip bilen zok diýip aýdyp bilen oklar. Döwüz nemämiz ýok, aýlanşyk ýok. Ýene de taliplaryň özlerini günahkar etýärler. Näme üçin sizler TikTok'a çykdyňyz? Çykmaly däl eken. Şoň üçin hem siziň puluňyz berjek geldi. Bank işgäri sen ödüýmene hakyň ýok hiç şeýle. Oturan yerinde neme özlerine statya işläp otyrlar. Hı hı. Diýenim bolar. Indi Sapar agay diýär sen o taýda öz puluňy, öz şahsy puluňy uğratjak bolsaň, bularyň näme işi bar kime uğratýanlygy bilen? Ýa-da bolmasa goşmaça dokument sorady diýip, goşmaça bir zatlar sorady diýip, seniň näme işiň bar kime uğradanyň bilen? Seniň göregiň o taýda almak, meniň elimden pulumy alyp garşy tarapa ýetirmek. Oň ýaly takal okabzat edip, o zatnyň bu sebäpden diýip takal okamak däl. Senin göregiň almak, bermek. Ýöne şu häzirki ýagdaýda hiç bir döwüzi kalman soň şonuň üstüni örtýärler-de. Ýok. Sen o taýda o bankyň işgär näme sorap? Adresini sorap biler, muktarını sorap biler, kimi berýär? Nowa. Nirden al? Näme üçin gitdiň? TikTok'a çykdyň, çykmadyň. O zatlarla seň ne işiň bar? Öz-özüňe statya açyp barýarsyň. İş ağaçyň et, başaran okmy ýok bolataýdy. Ağzyny ýa edilen okmy ýok bol. Näme etjek öz halkyna basy edip, hem alda otyň hem basy edip otyň. Indi şu talipler näme üçin kösenýär? Nemeler ýok, dogry dämi? Tölewler geçen ok. Tölewler näme? Valuta geçmeli, ýani döwüz geçmeli. Döwüz näme üçin ýok? Şo tarabyny biz seredip görýärsiň. Talipleriň, ýani Türkmenistan watandaşynyň kösenýänliginiň sebäplerini, asyl sebäbini seredip görýär. Ene döwüz nirden gelipdiler? Biziň pulumyza däl, dogry dämi? Euro, yuan, dollar biziň pulumyzda, milli pulumyz däl. Biziňki näme amanat? Diýmek biz ony ýurtdaşyndan almaly. Ýurtdaşyndan saňa nämen garşylygynda alyp bilersiň? Diňe önümiň garşylygynda alyp bilersiň, dogry dämi? Her türlü önüm bolup biler. Dogry. Gawun, garpy, teknologiýaň, çiğmal wagty, çiğmal. Ýurtdaşyna näme çykaryp satyp bilýän bolsaň, şonuň garşylygynda sen näme alarsyň, döwüz alarsyň, dogry dämi? Ýurduň içine getirersiň. Ondan sen talybyňa gerek bolar. Talybyňdan enesinden, atasyndan manadyny alarsyň, dollaryny ýatyrarsyň, dogry dämi? Manat almak diýen Merdan aga pikiriň hem bölendir näzir. Ine Türkmenistandan Türkiýedäki okuwny
tölemek üçin nähili finansawy makinasiýa diýenlerken bilýärmi? Türkmenistandan bäri Owa. ýatyrmak üçin. Ine biz Any ýadyň diňle ine biz ýadyňda bolsa geçiren gepleşigimizde näçe esse fark bar diýipdik. Aradaky bäşe tapawut 6 ýowa, esse. tas 6 Owa. Şu taýda da şoň ýaly edýän ekenler. Ine Türkiýede okuwynyň puly näçe diýdi? 4.000 dollara durýan pulny Türkmenistanda 800 dolar edip ýatyrýan eken. Bu taýda uniwersitetlara, İstanbul'daki uniwersitetlara, İstanbul'da Türkiye'deki uniwersitetlara geçýän pulu 5 esse fark bar eken arasında. 800 dolar ýatyrýa, Türkiye 4.000 dolar olup gelýär. Ona ekildiysen 800 dolar diýmeginiň bir nemesi var, açıklaması. Sen 800 doları Türkiye'den iyi berýän, olar gara bazarda onu çalışýa 5 esse köpeldi mi? 6 esse de köpelendir. Aradaky peýdany öz kisesine goýýa. Olam bir zat kazanandyryn diýip neme diýär-de. Olam. Soň Türkmen bankyna ýatyrýa. Aradaky tapawut eýem nimetde 5 esse köpelde. Türkmeniň döwlet kursy bilen goşadyrnak içinde aýdal. Döwlet kursy bilen bankdan ýatyrýa. Soň bu taýa gelende de 4.000 dolar bu taýda emele gelýär. Ay birinden bu zat kazandım diýip begenişip zat edýändirler ýöne Türkmenistanyň gaznasyndan çykan pul şol. Türkmenistany o zat edip durlar, soýup durlar. ol şeýle hawa. Indi çok nemäniň dolaryň iki kursy bolan ýagdaýynda şonuň ýaly boljak-da. Diňe bir operasiýany görüňlerdiň da diň şo. Dolaryň iki kursy bolanda ýurdun içinde diňe bir operasiýa. Ýurdun içinde döwletiň demesini börenip, eşigini börenip edilýän, alynýan bugdalar näçeler, Owa. milliard, Owa. ýonlap, milliardlar. Okuwçylarym Gazna diňe ujuny görkezýärler-de, ine şuň ýaly peýdaňyz bolup biler, siziň hem sesiňiz çykmasyn diýe. Ahlaksyzlyk öwretýärler-de. Hawa. Indi ýanka nimäge dönükleri döwüs ýankyny nemesini aýlanşygyny aýdyp berdi. Döwüs näde kelip bilýär, talybyň nemesine okuw tölegine. Indi Türkmenistanda näme üçin döwüs ýok diýip nemetýär-de. Döwüs kıtçylygy bar. Barjasynam ýanky 5 esse bilen döwletiň aldyndan ýok edip durlar da galanyny. Indi Russiýa Federasiýasyna biz bagla isleseler, islemeseler. O da raşizme bizler bagly. Olaň yksadyýaty çökse bizinki 10 eter çök, 10 esse çökýär. Dolardan näme ýalan gören Türkmenistan barda, näme artdy. Indi näme üçin Türkmenistanda adam döwlet üçin inde ösüp barýar, enelerimiz çağajyklarymyza gowy seredýär. Hukuk döwleti birden demokratiýa bilen, birden sloganlar bilen ortada deprek çalyp halk baryny çağıryp ýöne näme üçin döwüs ýok halkyň elinde. Türkmenistan ýene baý ýurt diýerler. Biz önüm satyp bilendik ýurtdaşyny. Kim önüm satýar? Marginallar birdir, ikidir. Pomidor, hyýar, onunam ulakan döwüs gelmeýär näme? Bilesine näme alarsyň sen onuň? O taýda da başga bir oýun barýar bolupdy da men göwnüm. Yok, o hakykatdan hem şeýle bir sahnalaşdyrylan bir neme bar da, kiçijik bir marginal grup bar. Diňe şo nemelerde görkezmek üçin, göz boýagçylygy üçin sahnalaşdyrylan neme görkezýärler. Başga neme ýok o taýda. Sebäbi o taýda şahsy eýçilik ýok. O pomidorlarda subsidiýa da bardyr. Hazinadan alynan subsidiýany şo zat bilmedilýär da. Dip muňa kan üstlermäli neme deli. Indi önüm satjak bolsak,
Men bir önüm satjak bolam ýurtdaşyna dordam ýurdun içinde sataryn markalaşdyrylan ýa-da nämäni bir önümü marka ederim de ýurtdaşyna çykan dordam eksporta çykaram. Awa, awa. Adam meniň ýaly näçe adam ma ýurdun içinde? Bilen aýtmagyna görä 7 milyon owrak adam ma. 7 milyon 450 min muşanlar. Indi nemede de Türkmenistanda da topragam kän ulanmana mümkinçilikden. Toprağımı nemämizde köpkerlemede daýladylar topraklarymyzy ýöne toprak kän suw kän ulanmana mümkinçilik bar. Mhm. Yani doğru ýerde ulansaň da şu bir tane kanalam. Indi men satjak bolsam doğrudanmy? Men şahsy toprağın şahsy eýesi bolmaly doğrudan men adymda bolmaly. Yani men ýaly milyonlarça adamlar bolmaly. Mhm. Mhm. Indi näme üçin ýok şol? Men indi ýurtdaşyna eksport eksport edip döwüz içerik getirsem ýurdu baýlaşdyrýam doğrudan altyn pul getirýär. Birde ýuan geler, birde euro geler, birde dollar geler doğrudan. Ýurdun nemesini dolanşygy aýakda durmagyna men peýda etdim. Diňe men däle milyonlap bolup biler. Milyonlap hektar neme var Türkmenistanda toprak var. Awa, awa. Şonuň ýaly ýagdaý bolanda şu çağalar Türkmenistanyň gelejegi olanlar gyýlar helak bolmaly däşler. Hiç kim mesele bolmaly. Şunlara Allah şo bermeliler. Ine mittik bir zat bar döwletlerde doğrudanmy? Mhm. Diň pasportyny aldyň, belli bir kaglyň aldyň, geldiň okap berdiň. Näme ýetmezçiligiň bar senin? Döwlet tarapyndan. Okuw tölegiňmi? Ýani näme? Kredit berýär doğrudanmy? Soň işlersiň berersiň ýa-da kibediler saňa garat. Sen şu taýda okap tehnologiýa öwrenirsiň ýene dersiň ýurduňa bähbitli adam bolup ýetiş gelmeli 4 ýyl bolan. Mhm. Näme? Akly gelýär doğrudan sen pul berýän, derегine akly gelýär. Awa, awa. Akyl diýmek, bilim diýsek. Awa. Sebäbi türkmende akylly bol diýmek başga manyga gelýär. Awa sonam ýigrendiripdirler da akyllymy sen diýip akla garşy ýaman nemesler bar. Mhm. Bilim gelýär diýelim. Bilgi gelýär, bilim gelýär. Indi şunun her ýyl çağa dogulupdy, her ýyl çağalar ýetişdi, okajak, öwrenjek, ýani bilimlenjek. Ýurdun içi bolsun, daşy bolsun bilim almaly. Doğrudan hem aradyň garşy. Ýani ödemeli nemes bar da. Mhm. O ýurtdaşyna çyksaňam, ýani käl döwüz gerek. Sen manadyň nähilerde boljak. Herkim öz nemesine görä bir ortada aýlanýan pul bar da şoňa görä hereket edýärler. Indi biz şahsy eýesçilige dönüp gelsek, şeratlar bolmaýar. Meniň ene 10 hektar ýerim ma bolsa, ýa-da 20 hektar. Men şonuň üzüm ekjek ýa-da gawun ekjek tehnologiýa gerek maňa ýa bir tehnika gerek doğrudan ben elimde pulum ýok. Mhm. Men bardym, näme bardym? Banka bardym. Meniň nämem toprağım ma 20 hektar toprağım ma maňa kredit gerek. Meniň bahasy näçe diýer? Indi bärde sen şöýdip durmaly däl da, bahasy näçe ha mene bilem okdyp durmaly däl da. Bärde olsa mülkiýet nemesi çykýar, ýasasy. Kanuny doğrudan ortağa çykýar. Awa, awa. Senin nemäniň toprağın degerini ber demekdir. Biram yuridik nemesini eýeçiligini sana neme dokumentleşdirip berýär da ýeriň içi toprak senin diýär. 20 hektar toprak. Türkiýedeki tapu sistemasy. O isle sen satyp bilersiň, isle üstünde önümçilik edip bilersiň. Isle kredit alyp bilersiň neme zaloga goýup banklara doğrudanmy? Mhm. Alış-çalış edip bilersiň garaz. Senin nemäň şol? Nähil diýýär bir kapitalyň başynda Awa, sermaýe. arkadaň diýjek bolan Serdar dagy däl. Ýeriň özi. Ýeriň özi arkada kapital bolupdy da. Mhm. Ene şol sana şöyle arkana iterici güç ýaly bolýar şöyle. Ene men diýär, ulan meni diýär, şu kapitaly diýär. 20 hektaryň ulan diýär.
gerek ola banka var, gerek olsa neme başka bir neme kreditorun yanına var doğru değil mi? Şartı gerek ola devletin yanına var. Ne ulan men diye, näme eksen diye. Yani derene teknologiýany alarsyň, kredit goýarsyň da kredit alyp neme goýup, dalok goýup, teknologiýaň gerekmi, tohum gerekmi, yani elinde pulun ýok bolsa da, oňsoň sen toprak, eýetçilik sen hakykatdanam tapuly, ýani dokumentli bolsa, sana nemenem arzan berýär ekenler, kreditam. Mhm. Orada ya ne için arzan berýärler? Sen senin Töläp hukuky bilmedik. tarapdan goragly da, Mhm. hem senin nemen şonu garantili, döwlet tarapyndan garantili şol. Ine şol adamyň nemesi biz şoň jogapkärçiliginde diýip. Yani bir seni gorap durun bir mehanizm bar da ýuridik tarapdan, hukuk bar. Mhm. Seni gorap. Oňa sana banklaram nemetýär. Arzan kreditem berer, ýylyny uzatdygyň berer. Indi ştada banklar senin bilen näme üçin arkaýyn işleşip bilýär diýjek bolýar. Ýa-ni senin hakkın, sen şodady ýaşap duran adama, dogry dälmi? Mhm. Ata-babaňa ýaşap. Senin hakkın nemedilýär? Dikeldiler ýagdaýynda. Ýani sen statusyň var şodada. Mülkiýeti, eýeçiligiň var senin şodada. Sen Diýmek senin puluňy şol alan karzyňy töläp bilmeýän ýagdaýynda seniň zaloga goýan zadyňy satyp nakit pula, nagyt pula geçirip bilme imkanynyň bardygyna esaslanýar. o Mhm. o şol dokument bar senin sana eýetçilik statusyny berýän Tapu. hukuk dokumenti, tapu ha. Şol sana nemeni berýär da, ýani agramyny berýär şol neme. Yani bankadan uwern bolýar seňe. Kreditten berip biler, gerek ola derегine de burçarda çalışyp biler. Yani özüniň işlemene, hukuk tarapdan işlemene mümkinçiligini, yani giňişdigini, iki tarabyň hem hukugynyň bankam aldanmajaklygyny bilýär, nemeniň hem kreditorun hem demesi, kredit alýanyň hem demesi hukugy ýörýändigini görkezýär şo taýda. Yani anamy neme berkitýär da, yani hukuk berkitýär anamy. Hawa. Şahsy eýetçiligiň hakynda. Ondan sen bir ýyla kersiň, öwrenirsiň, iki ýyla kersiň. Ondan ýurdyň içinde satarsyň, neme özüň ösdürip gelişdirip neme dersiň, o ýurtdaşyny da satyp bilersiň. Diňe men däl da, bir adam däl da etjek ony, dogry dälmi? Mhm. Halk köpçüligi ediljek. Millionlap gektar bar atykmykda. Hawa. Millionlap. Hemme şoň belli bir bölek ýerler strategik ýollar üçin, ýa asker üçin, eskeri nemeler üçin döwletiň zadyň öz ammary bolar, ýene şol ondan daşary hemmesi nemeler şahsy eýetçilige geçmeli halkyň özüne. Mhm. Oňsoň müňläp maldar bolar, müňläp çiftçi bolar. Biz bir agrarny neme, şoňa elberişli toprak ýerlerimiz dogry, mal bakmanada, ekin dikmenede. Buzly akýanyň ýenäniň, ýani sowuk ýerlerde de gül zat ýetişdirip berler ha. Näme üçin biz şunlaly bol güneşiň astynda her türlü ekin ýetişdirip bilmäli. Dünýä birincisi Ýa-da boldy onda da. owa. Nemäniň daşyndan mene mal nemesi, goýun, gara goýunyň eti bilemok men mramyryna et diýerler ha. Hawa. Bizde gara goýunyň eti hem öz bolşly, ýani şu tagamly eken da, bölek ak goýunynkydan tagamly eken şoň nemesi eti. Mhm. Görem biz başga ýerlerden tohum özläp özümizden var şonu diňe bir gozgak görmek gerek da şonu. Mhm. Şahsy eýetçilik bolanda şolara iýim zatam üretip bilýär, dogrymy? Bazaryň Häzir biz talabyna göre. Mhm. bir neme ýol, dünýäde akyl kana, iň ýakyny Türkiýe Cumhuriyetinde. Akylly, bilimli nemeler var, çiftçiler, maldarlar var. Şolaryň bir näme diýär? Häzir diýär maly meýdana gezdireňden duduryp et üçin, tüý üçin öndürjek bolan, duduryp iýmini üstüne getirsen has amatly bolýar diýär. Hem toprak az nemetýän, ulanýan, hem de neme
önümçülüğü kan bolýar, süýdi, eti artyk bolýar. Yani geliştirilen teknologiýalar bilen edilen işler da Hı hı. Hı hı. bilimiň etýäni. Bizde de şo mümkinçilik boljak. Bizlerim şonu etsek, ýanky ýaly ýaşlarymyz helak bolup görjek hala okuwa diýip gaýdyp ýurtdaşynda. Hı hı. Indi Şonuň ýaly ara baglanşygyny bilmeýänlere bir azrak açyp aýdyp bereýin men bu taýda. Häzir ine bir pikir bilen başladyk, dogrymy? Şahsy eýeçilik, mülkiýet diýilýär bunu. Şahsy eýeçilik başlan wagtynda ine sen aýtdyň, her kim özüniň topragyna eýe bolýar. Şol topragyna eýe bolandan soň eýem muň öndürýän zatlary bolýar, dogrymy? Yerli bazara gerek bolýan yerli bazara satar, islese artygyny ýurdun daşyna satar. Bu näme etýär? Bulam ýurdun içine döviz getirýär, ýani valuta gerýär. Türkmenistanyň Merkezi Bankyna eýem ýurdun daşyndan geldi, dolar girdi, giriş etdi. Çiftçimiz hem manatda alsa emetýär. Ýani bu ýurdun içine girýär nihaýetinde. Öňünde soňunda ýurdun içine valuta girýär. Soň bu diňe bir yer alanlar, diňe bir ekin üçin, agraryny zat üçin etmez. Munuňa ýene ýatyrym ederler. Dogrymy? Fabrika gurarlar, ýene näme ederler. Ine sen maldarçylyk bilen zat etdiň, ilgilendiň. Sen süýt öndürýän diýeli. Seniň öndüren süýdüňi men alyp bir fabrika açýan, süýt önümleri çykaryp başlaýan. İslesem ondan katyk ederin, ondan peýnir ederin, peýnirin aşagyndan galan suwuny islesem men protein toza edip sataryn. Yani bütün dünýä piyasasynda näme geçýän bolsa katma değer zat diýe de saparaga düşündirip diýen muny. Katma değer näme diýe? Onuň bahasy kat-kat artyk gitýär. Şu diňe bir şu ýere geçiliginden başlan zat eýem katma değer bolup ona has bahasy ýükselip gidýär. Misal üçin protein tozu dünýäniň niresinde diýseň hem kaliteli bolsa şonu hem ýerde alýarlar. Menem şoňa katma değer bir zatlar sattım ýurdun daşyna. Ýöne bu taýda näme boldy? Men ürün sattım, önüm sattım. Türkmenistanyň içine ýene dolar valutasy geldi. Ya da olmasa ine men işimi gördüler. Ýurdun daşyndan men investor tapdym. Dogrymy? Meniň fabrikam bar, şuňal fabrikama ortak bol. Ýani aksiýa, obligasiýa satyp öz zadymy fabrikama ortak kazanýan. Paýdar kazanýan. Ýöne bu taýda näme bolýar? Bu taýda da eýem ýurdun içine valuta rezerwi girýär. Bu häzir 2-3 kişiniň arasyndaky bolýan zatlar aýdyp berýär-de. Öz aramyzda bolýan geçse. Aýdyşyň ýaly milyonlarça ýene şu ýaly iş etýän adama ýurdun içinde iş ornu açylýar. Bu bir ýurdun daşyna gidip sergezden bolmazlar. Bu iki. Soňam şu ýaly operasiýalaryň izi gideriligi bilen Türkmenistana ýeteri derejede valuta girip durýar. Valuta girse näme bolýar? Merkezi Bankyň elindäki valuta rezerwi köpelenden soň häzirki ýagdaýa düşmezler. Hani birine pul uğratacak bolýan, sen kime uğradyp oturýarsyň, näme üçin uğradyp oturýarsyň, o senin kimin bolýar diýip ona düşündürüş bermegem gerek dälýär. Ol bütün dünýäde boluşýaly. Desine sen şu taýdan puluny berdin, 10 minutyň içinde de galman, 1 minutyň içinde heýem. Ota garşy tarap alyp bilýär heýem. Şoň ýaly ýagdaýa gelýär. Mülk eýeçiligi, ýani mülkiýet, şahsy eýeçilik şo derejede wajyp zatlar. Indi staýda bunyň näme ara baglanşyklar menem näme tarawyna seretgeýin. Indi staýda suratda görýär. Men dowam edenmi? Indi suratda kim görýär? Birinji suratda çiftçi durdurdy, daýhan. Bawa daýhan diýeli. Türkmen dilimizde bawa daýhan du. Indi şol ýeriniň eýesi. Durdurmy? Şuňa ýeriniň eýesini näme berdi? Hukuk berdi şuňa, durdurmy? Yer eýeçiligini berdi, kapitalyny. Sen
şu ýurdun eýesi sen şu topraga da eýe bolmana hakyň bar diýip-de tapulaşdyrdy, eliň dokumentleşdirdi. Hı Ne hı. sen kapitalyň diýip. Indi şu ýagdaý bolanda diýmek Türkmenistanda hukuk sistemasi işleýän diýdigidir şol. Yani kanunyň güýji bar diýdigi. Başga sözle aýdanda hukuk sistemat işleýän diýdigi. Hukuk sistemat işleýän bolsa näme bolýar? Adalatyň bardygy. Doğru dälmi? Hı hı. Hı Adalatyň hı. bar. Her kim eden azabyna görä, hakyna görä nemesini alýar. Eýetçiligini alýar. Adalatyň bir ýurtda adalat bar bolsa investmentler yani maya koydu paydarlar var ha. Hı Olur hı. Hı öz hı. özünden sen sinetip dura doğru değil mi? Sen bu yurduna barıp gezmekle neme Türkmenistan'da nahil nemeler uygulanıyor. 5 ay, 3 ay, 1 yıl sinederler ha. Yerli yurttaş şahsi elçiliğe geçiptir. Kanun tarafından, konstitusyon tarafından yani hukuk koruyor. Mülkiyet boldy diýär. Mülkiyet boldy diýmek şonu goraýan bolsa, demek şu taýda hukuk işleýär. Hukuk işleýän bolsa ýurtda adalet bar. Ýurtda adalet bar bolsa, eee, bilim, ahlak ýurdu dolandyrmana başlat diýdi bolýar. Hı hı. Endi o zatlara pullu adamlar, pullu diýende ýani işe wir adamlar diýip aýdyn. Olar finet bilýär, näde näme bardygyny. Hı hı. Doğru Hı hı. Olar on soň sen haýyş etmem gerek. Gerek bolsa gidersiň özüň işe neme dersiň bolýar. Seniň ýurduňa özleri akmana neme başlar, gelip başlar. Olaram häzirki Türkmenistana näme üçin investment baranok. Barsa da Hytaý ýaly ýymry katja özlerini bergidar edikatja. Täbi ertek gün elinden alınjany, alınmajany öz halkyna seretmedik döwlet, ýurt daşdan gelen nemetmez mi? Silah koyar mı? Yedihamını sıfırıp odan defati kıyık koyarlar. Hı hı. O zaman onu getirdik, bunu getirdik deyip. Televizörde nemet, çekide çalıp görmesinler halkın nemetini. Gözüne görünüp dura. Türkmenistan yani yurda ne için gelen ok milyarderler. Yani hukukun yok. Hukukun yok, olsa adaletın yok yurtta. Girişi Yani var, çıkışı yok olaryň. O. Yani o zaman çağalar taliplerimiz yurttaşında helak oldu. Okuyacak diye. Olaram sen TikTok'a çıktın. Ne için TikTok'a çıktın? Neme de Mıhame'nin Türkmenistan'ın Mıhame kontrol edip durursan şu Mıhame'nin berýän nemeleri şol. Öyle. Nähili diýýärdin? Oyuncakları gepletýärler da nemeler ýankylar. Siz TikTok'a çıkanyňyz üçin Türkmenistan size berjek puly bermeýär diýip, bank geçirip bermeýär diýip. Bäh. Ya berde başka bir oyuncak var. Yine şem bir neme ışık neme diýär bir ot yanjak bolsa aşaňdan neme berýär bir. Otlarsın da bir hereketin başı var ha. Hı Hak hı. sorap başladılar ha. Ýaşlar hakyny sorap başladylar bolýan. Şoňa öwrenşmesinler hakyny soramana. Neme etmesinler şu hereket giňen ýaýramasyn. Halkyň içine, türkmenleriň içine ýaýramasyn diýip öňüne alyp oturuşlary. TikTok'a çıkanyň üçin men senden pulum berjek geldi. Daşyndan hem özleri gorkýarlar. Aýtmana da gorkýarlar biziň iktisadetimiz dinçdi. Näme üçin nemeleri 2026-njy ýyldan straflary, ýeneleri galdyrýarlar. Näme üçin galdyrýarlar? Bäşesini. Hadi. O hazine boş. Hazine boş onun. Hiç zat bilen berkidilmedik ýene zadan basýarlar. Manadan basýarlar. Onam näme owadanlap ana indi dünýä standartlary boýunça hiç ýyrtylmaýan, hapalanmaýan diýe. Onuň degeri ýok indi onu bilmedim. Ýakyp degerlendirmeseler. Bular var ya Türkmen özleri ýalsam kim ka diýär.
Hmm. TikTok'ta da hatta görkezýärler 10 manat munyň ýaly pul getirmäň zat diýerler. Sen döwlet bolýan olsaň, ene şo ýyrtyldymy? Senin banknotuň aşal. Äkidýän bulup kaysam bolsa bir banka. Dogry dälmi? Owa. Dereniz pul alyp kaçýan. Hakiki, şoň ýaly bolmaly owa. Asandaky nomerini nemeden ulanışdan çıkarýarlar, sana başga nomerli 10 mandyň berip görýärler. Şonuň näme bolmaly ol? Mhm, mhm. Sen döwlet bolýan. O Hakiki. indi ýyrtylmaz zat diferet getiren nemeler hem bularyň bir gülkünçi bar. Özleri lan inanýandyrlar da aýtýan zatlaryna. Owa ýalany gaýtalap oturanyň özü nanýa. Kapitandaka Owa. inandym ka diýerler ýöne gaýtalap oturanyň özü nanýa. Baýdagy ýaşyl baýdagy pasardanyň bilen seniň pasardadadyň bilen Türkmenistan öňe dikkät garanyň bilen iqtisadiýetiň hem galano talyň hem bäde helak bol nemesmi helakçylikden gaýdan. Kim aldajak bolýan sizler Türkmen halky öňki neme däl dünýäni görüp göründi. Akly huşy ýerinde. Sizleriň kimdiňiz bilip bolýar. Näme Çiftlik hayvanlarından farklıdır yine. Öz seslerini bildirip bildiler. Sessiz otur, sesini çıkarma, Ýa. yine näme etme diýip aýdylyp gelinýän boş gürrüňler bardyr. Şolaryň haýsy birini dinlediler. Ne talyplar çykdylar, özüniň hakyny soradylar. Näme bolýar diýip özüniň sesini çıkaran madyna da ertesi gün näme karar çykdy? Aýyň soňuna çenli şuna zadyny registrasiýasyny dowam edip bilerler diýer. Berekellä şu taýda Evet. sesini çıkarıp bildiler iň ağzından. Bir kısan provokatoram sok görýärler içine konsoloslugy bilen birleşip görän TikTok'a çykanyňyz için nämeden. Awa Dawa gruplara şoň ýaly diýerler. Ay indi bu grup näme gerek diýerler. Ay bir oturup Awa. pikirlenmelidir. Näme üçin şu problema bilen karşılaştyk? Şu zatlary oturup özara gürlen etmelidir. Yok gerek däl diýe bu boş gürrüň diýe. Bolýa sen düşünýän däldirin, sen beýniň basmaýandyr. Şu boş gürrüň diýip aýdýan bolsaň sen düşünmeýänsiň diýmek. O özüň düşünmeýän bolsaň beýlekler hem düşünmedi ýa bu zat boş diýip bolmaz ha. Aýdyşyň ýaly şu içerden provokatorlar getirip sokýarlar. Öz arasında şu ýaly pikir ýöretmesinler diýip. Ne täze oýunna seret bu Türkmenistanyň içinden häzir dinleýänler ýazypdyr. Häzir Türkmenistanda gara bazarda dollary düşürüpdirler. Bu valyutçyklaryň oýunu diýerler. Soň ýene galjakmyş diýerler. Bu halkyň elinden dollary arzanladyp ýygnap aljak bolýarlar ýaly. Ana. Dollar rezerwi Türkmenistanda ýetmeýän duran wagtynda nädip gara bazarda dollar arzan bolup Ýa. biler. Adamyň zadyna gorkyny ýerleşdirmek, adamyň aklyna. Aýyna gara seret dollarlar indi bahasyny ýitirýär, sat diýe. Bu beýlede bir adamyň akly bilen oýnamak bolmasa, dalga geçmek bolmasa. Ine saparagy dogry aýtdy, ine şu 5 esse neme aradaky 6 esse tapawut iskustvenne näme diýe? Yapay türkmençesine häzir ýadyma salyp bilemok. Iskustvenne elde tutulup gelinýär. Yasam. Awa yasama şekilde. Näme üçin diýilende ine seret yasama bir şekilde tutulup gelinýändigi şu taýdan belli. Senin iň baştan elinde rezerv yok. Valyuta rezervi gutaryp bar ya. Yok sen ýurduň içindäki nämänem bahasynam arzanlaýarmyş diýip şunu almışmış bilen adamlaryň elindäki dollarlary hem aljak bolýaňa. Owa. Bäde iki oýun edýärler da men düşünýüşüm boýunça. Ne valyutçyklar şöýtýär diýerler. Ýok, valyutçyklar o taýda bir hyzmatkar. Muhammedyň hyzmatkarlary emese. Owa. Sen böyle işleşip gören nemeler, hömeşikler. Indi şu taýda näme edýärler? Bira dollar rezerwler ýok. Ordan onu aldap dollar düşýärmişin diýip aljaklar elinden. Birim halk garyplaşýar da. Halk barja kapital şu wagt näme de görýär? Dollarda görýär. Doğrudanmy? Şonu elindäkini aljak, halky garyplaşdyrjak. Yani geday goýjak. Şu taýda iki oýun oýnýar. Indi dollar diýerler bizde ýokary derejede diýär, yani gymmat diýerler dollar. Aslında ol öyle däl. Türkmenistanyň manaty düşük. Dollar beýikde, dollar duran ýerinde dural. Manat düşük ýa nemede? Dollaryň karşylygynda manatyň güýji az.
Şonuň ýaly ol dollar beýik näme boldy? 18 boldy, 19 boldy. Onuň ýaly seniň manadyň dollaryň garşysynda şetirip aşak düşdi. Şondan bolýar ol. Emeli ýagdaýda Ona tutup gelýän zatlaryny bir gejede düşürip bilýärler adamlary gorkuzmak üçin, elindekileri almak üçin. awa panik ettirjekler elinden aldyr. Dogry bellek Ol geçipdirler. Öz ýaladyna özleri ýany ependiler diýe. awa awa indi bärde dollar bilen nemäniň hem manadyň hem ara gatnaşygyny aýtsaň boljak bol temadan uzaklaşýar-da. Onu bir ýene bir gerekde. Ne durup geçer. Ene ýanky Türkmenistanda iqtisadiýatyň galma mümkinçiligi ýok şu ýagdaýynda. Dogrudan planowy ekonomika gidipdi nemäň içinde. Owa. O hajalyk diýip alsak biziň agramly böle başga ýerde hiç ýerde önümçilik ýok bizde. Planowy näme ekmeli, paxta ekmeli, näme ekmeli, bugdaý ekmeli, plança bolmaly, ton alaýmandy. Ýok. Onuň ýaly planowy ekonomikada bolan ol. Tembole Türkmenistanyň ýagdaýynda. Şonuň hem seniň planowy ekonomikasy bar. Şolum Türkmenistanyň hazynasyna, halkyň hazynasyna näme ziýan bolupdy. Gördüm sen o taýyk 5 manat çykarýan bolsaň, paxta bilen bugdaý ekmek üçin ýedine sen 3 manat alýan awtaý. Onuň ýaly bolanok, şoň üçin şarty eýeçilige geçmesen bolanok. Hakiki. Ne Yurttaşyna awa aýdy. aýda Aýdyr. yurttaşyna synetýän bolan şarty eýeçilik bolan ýerler, ýani mülküň eýeçiligi bolan hukuk bilen berkitilen ýerler ýurtlarda halky baý ýaşaýandyr. Hemmesiniň iş güýji bardyr. İşçilik derejesi gatys ýagdaýyndadyr. Onsoň sosial hyzmatlar hem şonuň ýurt baý, halk baýasa ýurt baýa, dogry dälmi? Döwlet hazyna baýa. Onuň sosial üçinçiligi näme bolup başlaýar? Ýokary derejede bol. Hakiki. Ine sen Bilim. mülkiyet hakkını berdiň, dogrymy adamlara? Mülkiyet hakkı adamlara toprak berýär. Topragym bir ýere çenli näme dip bilýär? Adamlara iş berip bilýär, iş bilen üçin edýär. Ýöne ondan soň bu toprakdan ýene maldarçylyk bar, başgasy bar. Olam ýene bir iş güýji gerekdirýär. İş güýji gerekdirýär. Soň olaryň elde eden önümleri önümler netijesinde fabrikalar gurulýar, zatlar gurulýar. Şonda da eýem muňa da iş güýji gerek. Dogrymy? Fabrikalarda işlemek üçin hem. Bularyň arasyndaky, öz arasyndaky getir götür edýänem, olara da iş güýji gerek. Soň bu fabrikanyň zadyny üretýän zatlaryň taşary ýurda çykarmak üçin oňa da iş güýji gerek, logistika. Ondan soň iýizi gider şu çark aýlanyp durýar-da. İhrajat edilenden soň, eksport edilenden soň hemme zat ýene ýurduň içine dollar valuta rezerwi girýär, altyn girýär, dollar girýär. Soň ýurduň ekonomikasy güýçlenýär. Ýurduň ekonomikasy güýçlendikçe adamlaryň problemasyna nemetmek üçin, ortadan aýyrmak üçin sosial üçinçilik diýdiň häzir. Şoňa harjanmak üçin rezerw köpelýär-de. Ine Norwegiýa zatlar okuw üçin millionlap pul harjaýar. Türkmenistan ýöne harjap bilen ýok. Ýok, o taýda o näme aýratyn bir meseleler hem bar. O taýda politik kararlar hem näme diýär, oýnaýar ýöne. Ýöne aýtjak bolýanym häzirki Türkmenistanyň nirde bolsa bolsun Türkmenistandan çykan talyplaryň düşen güni belli. Ýurtdan öz pullaryny ýatyryp bilen ýoklar. Okuwçylara, talyplara. Aýlyk harjamak üçin pul uradyp bilen ýoklar. Okuw puluny töläp bilen ýoklar. Näçe ýyldan bäri ýyzygider gelip durýan zat da bu. Limit puluny hem oňdurjak bolýarlar da talyby.
Ne 250 yazıpdyrlar. dolar. Hawa daşar ýurt talyplarynyň $250 geçirip bilen ýoklar diýe. Hawa. Öňe $250 berýän eken, bilemýok kaçan ne ötürp bu limit goýulypdyr. Ýani häzir şonam geçirip beren ýok. Gaty gutaran neme bu sistema? Bir tarapdan işkence edip gelýär, bir tarapdan özü gutardy. Hawa. Türkmenistanda hawa şahsy indi başga ýerlerde mene deňeşdirýär. Da ölen başga ýerlerde şol şahsy eýeçilige geçilmän neme bolan okanda. Näme üçin tarih öwrenmeli diýenler bolar. Tarih diýende sen o diňe seljuklyny bir ýerde gylşlaşypdyr. Alparslan diýip oturmaly däl tarih. Saadət tarabyna da seredip görmeli tarih. Doğrudanmy? Nähil gelişmeler bol. Ondan soň syýasy politologiýa diýär näme? Syýasy tarabyna da seredip görmeli tarih. Diňe bir gylşly çakmyşypdyr, urşupdyr, ýeňipdir, seljuklu arty gyýryp durmaly däl. Bundan başga da edilen işler kene dünýäň ýüzünde. Diňe ojağa şer. Maktumly iki tane boşgu ýazypdyr, akylly bol, öýle bol, böyle bol diýenler sen tarihiňde däl. Dünýäň tarihi o taýda çäklenen o var. Başga ýurtlarda şu ýurt gelişmek üçin meselem Kanada bolsun, Finlandiýa bolsun, Amerikanyň aýny. Doğrudanmy? Ýewropanyň gelişmek üçin näme etdir? Geçen asyrda, ýa onun öňde asyrda näme etdir? Şonu okaýmaly, ulakany 3-4 san material demesem düşünse bolan kadijak bolanda. Ondan da saram meni Milli Halat Edici Komitetiň HSM kanallaryny dinläp bermeli. Oja şerden oka, bärden üstünde doldur. Oja şerden oka, bärden üstünde doldur. Ya adamlar taýada dilden öwrenseler, eşitip öwrense, has öwrenýär, käýüş oka öwrense, näme öwrenip bilýär. Adamlar näme tapawutly da bir-birini her kim özel bolan soň. Şoň üçin şahsiýetçilik bolan ýurtlar, şahsiýetçilige geçen ýurtlar şu nemesiniň bir itergiňi baş eken da şol. Saadetleriniň janly bolmagyny tehnologiýada şolarda bardyr. Janlar hem şolaryň rahatdyr. Pensionerler hem şolaryň ýurtdaşyna gelip ene Türkiýe Cumhuriyetine aradyna gelip gezmäne gitdiler. Gresiýa gelýär. Öskä ýurtlara gezip böyle. Gezäk. Hakiki. Taýlarda jaý satyn alwam demek böler, somusyny taýda geçirip kışda ýene öz ýurduna gitip. Şonu Türkmenistan'ym şo ýagdaýa geçmese bolan ok. Şahsiýetçilige geçmeli. Indi Başy şolda. Şu ýatyrym ýap bilmek üçin gerekli zatlary sanaýada şu taýda. Bir ýatyrymyň maýa goýmaň gelip bilmesi üçin näme gerek? İlk bilen hökümetiň güýji, istikrarlygy. Soň ýolsuzluk bilen mücadele diýe. Soň bürokratik näme? İşini öňgörüp bilji, öňünden görüp bilýän bir näme? Demokratik hesap berebilirlik diye. Ýöne bulardan hem öň bolmaly zat şahsy eýeçilik. Sebäbi adamlaryň şahsy eýeçiligi bolmasa, bu zatlaryň hiç biriniň nemesi ýok, önemi ýok. Hemme zat şu şahsy eýeçilige dayanýar. Hawa. Şu başy şolda şahsiýetçilikden oňsoň hukuk ýolam şu taýdan näme ediljek oňsoň. Näme barda? Şahsy eýeçilik goralmak üçin adalet sistemasi barda. Olum şu taýdan ýene geljek. Bärde hukukdan bir giden nemeler bar ekende ýa. Bölüm ekende hukukam. Şolarym gelişjek dagynsoň. Olaram işlejek. Ondan soň ýanky demokratik hasap berilip diýen olum haýsy ýurtda şol Şweýçarmy okudum men. Oşonda her bir watandaş ýurtdaş baryp nemesinden ýanky bizde häkimlik diýilýär-de, şo taýyp barýar-da, yerli hökümetden barýar-da hasap sorap bilýär.
bizden alan salgıtlaryň ýa-da näme halkyň hazinesinden näçe pul nire harjadyňyz? Dokumentlerini görüp bilýär, edilen işlerine näme bilýär, sorap bilýär. Onsoň media bar. Mediada näme bolýar-da? Garaşsyz media bolýar. Hı Şu hı, wagt hı hı. Türkmenistan 7 sany döwlet kanal dik görkezýär. Bary şowurda gyýryp durar. Arkadaglar döwlet adam üçindir. Hı hı. Okay. Metbuat hem şonuň ýaly, radio hem şonuň ýaly. Näme dipdir? Şowurda gyýrypdy. Şonuň ýaly ýagdaýlar. Gara şöyle seredemizde şu wagtky döwlet sistemasy görkezlen näme rejim bardyr. Şol düýpöter ütgemeli. Düýpöter ütgemeli. Nähili düzgünde gurar kakdyp helak bolup kelle döwüm oturmalylar, ýurtdaşyna sine daýmaly. Ösen ýurtlarda nämeler bar? Döwletler ýurtdaky, ene ösen ýurtlaryň içindäki döwlet sistemasynda nähili nemeler bar? Düzgünler bar. Şolara sine edip göräýmeli. Gerek bola seniň bilimiň gelişdigiçe sen hem gelişdirip bilersiň döwlet sistema. Hı hı. Ine Berme. ine Olar edip bilen wagt aslında bizem edip bilersiň. ine Buyur. ýene şu zatlara gaýdyp geljek mende. Hı. Studentlere. Inde studentlere başga ýurtdakylar näme edipdi? Belarusdakylar hiç sesini çykaryp bilmän, hiç näme edip korkup zat etdiler. Beren şonça beren ýyllaryny bitirdiler okuwunda. Pulunu geçirip bilmediler. Ýok. Ondan soň Russiýadakylar näme boldular? Russiýadakylar ýadyňda bolsa Stavropol nemesinde, bölgesinde. Şol taýdaky okuwçylar, studentler, talipler özüniň sesini çykaryp bildiler. Biraz giç boldy, ýöne öz sesini çykaryp bildiler. Näme üçin giç boldy? O taýda nemesine registrasiýasyny zatlaryny öçürüpdirler diýýär. Bir-iki sanysynyň soň izne uğratma prosesi başlapdyr olara. Türkmenistana uğratma prosesi başlapdyr. Ýöne bu taýdaky türk nimeler Altınbaş Üniversiteti ýalňyşmaýan bolsam. Şu taýdaky üniversitetdaky talipler näme etdiler? Öwrenen wagtyndan birleşdiler, ayaklandylar, öz seslerini bildirdiler. Netije näme boldy? Hiç biri açysleny bolan ýok. Emmekimin kaydı dowam edýär. Näme üçin? Sesini çykaryp bilenler üçin. Birlik boldular, özleriniň sesini çykardylar. Özleriniň dertlerini ortağa çykaryp bildiler. O sebäpkäri zady o belli däl. Onu näme etmeliler? Hökmanam däl. Sebäpkärini bir gezekde tapmak, zat etmek ýöne önemli zat etdiler, sesini çykaryp bildiler. Sesini çykarandan soňam çözgüde öz-özünden bolan ýaly bolandyr. Näme üçin diýende o taýda mejbur galýarlar. Şunu media çykarylanda, köpçülüge ýaýranda eýem bunu bukup bilen ýoklar. Ay sen özüň başaran dälsiň, ay sen o taýda okuwa barmadyň, ýene näme etmediň diýip özüne zat atylmady. Günä özüne atylmady. Russiýadakylara näme diýjek boldular? Ay özleri okuwa gelmeýärler, işleýärler, ýene näme etýärler. Şu işlemäge mejbur edilem sen rejimiň. Ýok. Aylyk sowjak pul nam alyp bilen ýoklara. Seniň rejimiň şu. Şu ýagdaýa sokanam seniň rejimiň. Aýçak bolýanym bu taýda talyplar özüniň sesini wagtynda çykarmagy başardy. Ýok. Wagtyny näme etdiler? Ölçäp wagtynda o näme etdiler? Hereket etdiler owa. Näme etmeli? Gutlamaly talyplar mı? Owa. Ine aýdýana Belarusiýada 4 ýyllap okadyň, ine 5 ýyllap medisinski okadyň, soň bu 1 ýylam tölenmedi pulun. Bankdan geçmedi. Näme üçin? Döviz rezerwi gutardy bularyň. Indi bularyň rezerwi gutardy diýip sen 5 ýylyň, 4 ýylyň köýmelimi o taýda? Beren şonça hyzmatyň näme gitiren ýyllaryň şu taýda bir rejimiň pul zatlary rezerwi gutardy. Sen hem şonu çykyp aýtmaly däl. Näme üçin? O taýda basyş edýärlermiş.
Basış edip häzirkilere basış etdilermi? Ýok. Hiç sat bolmadyk ýaly ertesi güni çözgüdini tapdylar. Ana, medianyň gücü şeň ýaly bolýar. Owo, ol saytdaky provokatorlaryna gulak asyp nimetmän ýörmeli däl. Owa, chatlarynda ýene TikTok'a nämelerinde provokator çykyýar zady diýe ay ne şu ertire çelle garaşalyň, ay bu saga deçenle garaşalyň, ay ýene bir gün garaşalyň diýip garaşyp o taýda nämesi bar? Sen problemaňy dile getir, ondan soň garaş. Owo. Indi Şu aha. aýda Indi men aýtjak bolýanym, şu mülkiýet kanuny, şahsy eýçilik kanunundan şoň ýaly etmeli men pikirimçe. Öz sesini çıkarıp başlamaly. Netijede senin peýdaňa bolýan bolsa, sen şu zatlary dile getirip başlamaly hökman. Ay o taýdan basış ederlermiş, ay bu taýdan basış ederlermiş. Sen sesini çıkarmasan eder durar. İsleýän zat eder olar. Neseret häzir Owo. sesini çıkardylar. Çözgü tapyldy mı? Tapyldy. Diýmek, ağlamayan çağa emzik ýokmuş. Senem Owo. öz sesini çıkarmaly. Öz sesini näme üçin çıkarmaly ine çözgüde şu taýda. Bütün dertleriň çözgüde şul şahsy eýçilikde. Hökman sesini çıkaraýmaly sen. Enatalar dünýä çağa getirýärler da. Hmm. Balymyşlarym nemine ýenem diýip bazandan iýdirjek, içirjek, geýdirjek, okatjak. Ýöne sen o dünýäge getirdiň de sen onuň gelecegi üçin, onuň adam hukmunda ýaşap bilmek üçin ýa-ni haklaryny, öz hakyny, onuň hakyny sorap bilmesen näme pedawat ene çağa dünýäge getir. Ýene şu rejime näme hyzmatkar getirdiňmi, gulu getirdiňmi sen? Ol bir taýda bir ädim bar da taýda, bir ädim bar. Öz şu hereketlerle ne hak soramasy bilen, ýani öz hakyny talap etmek däl de gaňryp almak bir nemesi bar da taýda. Mhm. Mhm. Şonu bir edil öwredilse neme diýär şol endik bolýar eken. Sen sebäbi men enne tawallup tagama şu hereket görkezden bolsam, tagamam öz gerek ýerinde olam edýär. Şöýdüp bu neme diýär. Guşok aýlanyp gidýär şu hereket. Ondan soň mülk eýetçiligine ýani toprak eýetçiligine ýa mülk eýetçiligine bolsun, şonuň üstünde hakyny, hukuk bilen berkitsen. Boldy munyň ýalatla sen kösenmeýän. Öz ýurduňda da arkaýyn işleýän, ýaly geldi, tomuz geldi, isleýän wagtyň ýurtdaşyna gezmäne de gidip bilýän. Çagaňa sen gowy bilimem berip bilersiň, pully bolsun, pulsuz bolsun, ýani bilimem berip bilersiň. Ýene de şu çagaň sen aýlan öz ýurduňa ele bilim alyp gelýär ýurtdaş. Mhm. Mhm. Gelişdirýär. Sen pillen işläp gören bolsaň, çagaň okuýar, ýene diýär ertek ol traktor bilen edýär ýa-da bir robot neme bilen, robot bilen edýär işi. Has gelişdirýär, has köp, has neme kaliteli ýagdaýda ýöredýär ýa. Mhm. Mhm. Bunun ýagdaýy bar. Berde ýankaly TikTok'a çıkarma, internetde diňe yaramaz adamlar oturýar, ýa-ni onuň azatlary ýa molla öýdidi, ol atlara int bermeli däl sen çaganyň özüň aýynda ýa özüň ýadamadyňmy gul hyzmatkar bolup ýaşap, onuň munyň ýurdunda ente. Çagaňy bir şonuň ýaly nemeni rowa görmeli däl da ýagdaý. Hakyky. Näme üçin o çaga? Sen ýyllar bol 10 ýyllap, 20 ýyllap ýurtdaşynda. Näme üçin çagaň öz ýurdunda işläp bilmeli däl, öz topragyna çıkyp bilmeli däl. Baý bolmaly däl çagaň, näme üçin baý bolmaly däl senin? Mümkinçilik bar wagty. Indi bize şu neçelerine Sowet Soýuzy baý nädik görkezdi.
işinde talabany işledip olan hakyny bermän, ilgünün gelini gyzyna göz gyldyryp, näçe aýal edinip, o garnylap şöyle bir haywan bir zat etip görkezdiler. Doğrudan baýlar. Mhm. Oňsoň baý aslında onuň ýaly däl, baý önüm öndürýärmi? Çıkarıp bağlara çıkarayım sen yurttaş peydalanayım şonun yurttaşına önüm çıkar. Ana şo baý adam önüm öndüren baý diýmek. Neme? Kapitaly bar adam. Önüm etmene, önüm edip bitmene kapital bar adama baý diýilýär. Kapitalyň näme senin? Topragyň. Başly şol. Tokman sen daýhanslyk edesiň gelen okmy? Sen näme dedip bilersiň? Fabrikat. Doğrudan başga önümçilik eder. Bu işte. Oo. Näme hani bizde näme ertek gün maldar köpeljek. Şonuň ders nämeden işlet. Ýüňüni bionemet, bioudabrenet. Gül üçin Ya deri daýhallara. deri Doğrudan yurttaşlar. deriniň özü näçe pula durýar? Çiğmal edip O. satanynda. Onu gowy edip arassalaýan, renklendirýän, arkaýyn çiğmal edip satyberýän. Ya olmasa yerli nemeler çıkar, dizaynerler çıkar, şondan bir zatlar öndürüp şonu satar. Ne bir giden neme O. vardır. Zatlaryň, Bakmadı. ýyldızlaryň dakynýan nemeleri, el çantalary diýil ýa-da. Näçe manatdan satylýar diýendir. 3000 euro bir nemesi, bir ştugy. O. Şoň ýaly brendin güýji. Akyl önümüdür. Ýöne şolam önüm, brend, marka. O. O. Şu aydınlarımızın baram ýeke bir nämeden gelip çykýar? Mülkiýet kanunundan, ýer ýeçiliginden. Başly şol. Başly şol. Türkmen öz topragyna eýe çykmasa bolanok. Mhm. Açan açylar. Nime dikenmeli, garyp bolup, ikmanda bolup, çağılan, zir döwranynda Türkiýe Cumhuriyetine uğratdyň okwa. Russiýa Federasyonyna uğratdyň. Açalan aç gezip bere. Yani işleýär diýerler Russiýada, okuman işleýär diýer. İşläp näçe gazanyp bilýär? O. Özüne däme ýeten o, işlendi özüne ýeten o. Bir okumady işletdi, özüne ýeten o. Mhm. Okuma sen student diýip uğratýaňda ne sen ene ta uğratýan bolsa çağatny student diýip, doğru däme? O. Ene ta şonu ekläp bilmeýän bolsa döwlet diýip guruluş baý bolsa Türkmenistan. Ene MIT diýip, ene gönden MIT. Jogapkar şoňa şol adama. Ya onuň watandaşy, şu watandaşyň ene atasynyň salgydy bilen şu taýda otyr. Şoňa halkyna Russiýa Federasyonyna pasportda konsulta wagty şoňa çıkmak üçin, şonuň aladasyny çözmek üçin otyr şu taýda. Halkyň pulundan aýlyk alyp otyr şu taýda. Men getirdim seni bärik diýip durmaly däl eşek alyp konsultada. Öýde gelende de sen oňa jogap berýär taýda. Mhm. Ýa-da Menem soraglar okap durun, häzirlikçe soraga ýok. awa şol mülkiýet nemesi, mülk, eýeçilik neme hukuky ýani türkmençe aýdanda ýa Mhm. türkmen. Eýeçilik hukuky bolanda diňe topragam däl ekeni. Üstünde meselem zawod, fabrik kurarsyň, mal saklarsyň. Ýa-da ýene elinde telefon. Şolam sen eýeçiligiň hukugynyň içinde. Doğru Mhm. däme? Mhm. Eğer Türkmenistan'da geldin, sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde işlediğinde geldin. Kapıyın ağında aç telefonunu, yani tam o neme var, migrasyon,
migrasyonlar bara. Şolar sorýarda köpden. Sen aç telefon näme bar? Eýem şu taýda seniň elçilik hukugyň bozupdy şolar. Cinayet edipdi şolar. Türkiýedäki ady bilen şahsy informasiýanyň gorulmagy kanuny. Şonu Hawa. bozupdyr. Ýöne bizde şahsy eýeçilik bolmagan soň seniň informasiýaň saňa değişdi däl. Şahsy eýeçiligiňde däl seniň informasiýaň. Arkaýyn talap edip bilýär. Ana görkezany näme bar? Hawa. Näme da? Çıkanlarında da şu gowurmagyny goýup git ýa-da pul ber. Häzir indi oň ýaly üstüni ýapyp zadam eden ýoklar. Gönüş oň ýaly gönüle aýtýan ekenler. Ya pul berersiň ya şu taýda goýup gidersiň diýip. Hawa. Ya bolmasa şu neme oň ýaly eden ýoklar ya biletiň ýyrtarys diýen. Gönüle aýtýar. Hawa. Hiç çekinme zaty ýok. Sebäbi bu terrorist rejim. Öz halkyna baş edik gelýän terrorist rejim. Hawa. Hakyky şol terrorist diýip, ine hakyky ady şonuň ýa terror hak ihlali, yani baskı bolýandyr. Baskınyň modern adı näme? Terror diýmek. Mhm. O eliň Kalaşnikli duran terörist bolýar, dogry dämi? Yok yok Güç korku ortada. korku salmak eýem Hawa. terrorizm. Terroriziruют свой народ diýip Rusçadan terjime edilende yani korkuzýar diýilen terjimesi çykýar da terroriziruют свой народ diýilende eýem korkuzmak anlamynda, manysynda. Biziň hem adamlar nämeden gorkýarlar? Ay neme derler? Basış ederler. Diýmek basışdan gorkýan bolsa gorku astynda saklanyp gelýär. Ýani terroriziruют edilen halkymyz bar. Olam kim edýär? Terroristler edýär. Bir topak terrorist Hawa. bütün halky elde tutup gelýär. Ýaly çağanyň ýakdy. Burada diýjek bolduňmy? 2022-nji ýylda da studentlerimiz sesini çykarypdy diýär. Meňe adyma düşene kaýsy waka barada aýdylýar? Emem. Şu Russiýadakyny aýtýarmyka? Ha. Neme? Özbekistana okuwa uğratman diye. Ha. Bolmasa şu zada Özbekistandaky uniwersitet bularyň nirden bir niresinden yazan bir nemesi bar. Spisik. Türkmenistanyň tasdiklan uniwersitetleri diýip. Şol tasdiklanan spisigiň içinde bolup duran ýerinde size çıkmak bolan ýok diýin. Olam neme haky? Arkaýyn gezip bilme hakyny elinden alýar. Sen ýurtdan çykyp bilen ýok. Bir sebäp näme? Ay uniwersitetiň şu spisikde däl. Bu uniwersitet bolmaganda da sen meniň ýurduň içinden çykmak ýaly bir hakym barlygyny sen nädip aýaga astyna alyp bilen o haklary? Özleriniň her bir hereketi bilen bara. Zaten döwletiň adyndan edýärler da döwletdi. Terror döwletdigini subut etdiler. Şu bankdaky aýdyşyna serede TikTok'a çykan üçin men sana pul geçirjek. Ýöne şu habarlara ýöne şu habarlara çykan soň şu gadagan zatlar bolýanam bolýar eken. Enesiniň atasynyň pulunu geçirip beren o ýaly. Halkyň hazynasynyň geçirýän aýana seni geçirdi. TikTok'a çykdan. Ben neme çek. Ýene de şogurun görýän neme? Studentleriň arasynda da uğratýarlar şogurlygy. Öz provokatorlar bilen. TikTok'a çykyplar bolan indi banklar berjek kämişin. O provokatorlar hem näme mejbur etýärler ýa öz tebigatynda şonuň ýaly näme wamy? Ýallakalyk etmek. Terrorizm näme pasportçysta diýilýär. Olam terrorizm. onam neme düýbi mekteplerde berilýär. Ondan soň zada gidýär, gulluk adyny dogry goýupdyrlar. Gulçylyga gidýärler 2 ýyl.
ýa-da mektepden öň zatda da bar. Çağalar bagynda. Çağalar bagyndaky Ýa, nemelere diňe arkada da ýene näme da diňe şoň ýaly goşgulary bilen bunyň fundamenti ýuwaş-ýuwaşdan nemede propaganda bilen getirilýär-de. Şoň ýaly ahlaksyzlyk derejäge getirilip bilýär. kimsim otursaň üçlüň alarsyň diýär. Şonky ýaly kimsim sesini çykarmasaň paýoň alarsyň diýdi bolýar-da şo ulalan soň 18 ýaş geçen. Sesini çykarmasaň paýoň alar. Hmm. Hakyky kişi eýetçilik hakkyny türkmen gazanyp almaly. Bolmasa ýa hakkyn gazanyp almaly ýa-da çağalaryň şöý özünden beter helak bolmagyna göz yumyp bilmeli da. Hmm. Yetmendirler, yenetmendirler diýip uşaklaryň öňünde de şöý diýip gözlerine seredip bilmäne de gaýrat gerekdir. Oğlum Okay. gyzyň öňünde şöý diýip ýüzüne seredip bilmäne gaýrat gerekdir. Bir söz Okay. diýer bolýan, ýere de girmersiň, ýerde de durmarsyň. Hmm. Merdan ağa şu günlükçe menden bu kadar diýinmi? Soragam Bolýar. ýok. Käme uzadywam oturmaly. Ýene bir ýezek Bol. gaýtalaýyn men. Studentler eliňize saglyk. Talyplar öz adyňyza eýe çykdyňyz. Berekella. Ýa, aklyňyza berekella. Hmm. Beýärsiz. Ýöne muny düýbinden çözmek üçin ýene de bir ädim bar. Olam şahsy eýetçilik mülkiýet kanuny. Şonuň üstünde durmasaňyz, muňaly kösençlikler yzy gider bolar durar. Ýa. Öz ýurduň bolmasa, hiç ýurdan bal däldir. Mhm. Bolýar onda Rahman Bey çağıran üçin sag bol. Ýurtdaşlarymyz bilen ýene bir ýakyndan temalaryny berine emetdik. Mhm. Ýürekdeş bolduk. Ýurtdaşlar. Bolýar. Sag bolun onda ýurtdaşlar. Mhm. Sag bolun. O diýili. Hawa.